Salam hormatly vatandaşlar. Здравствуйте, döräge Türkmenistançy. Şol päliň azmadyk bolsa, hana nöker bolma diýilen gurrun şol. Egerde siz yurt başına hakyky ýol başy demokratiýa durmuşyny talap edýän adamyny getirmän ýende han saýlansa, ahyry milletin görjek güni şodur. Inni 2007 bilen 2021 arasy pikir edin 14 ýyl, 14 ýyllap şunu görüp ýörüs. Inne mana ogluny taýarlap dur. Inni hemme zady şoňa tawşatmaly. Şu wagt halkyň içinde her adam görünýär, bularam bar, aýna bir plan wagt içinde barmasak näme bolar? Ay şol ogluny sizden soramaz, goýar. Siz oň bilen üýt götmersiň. Şol men ýene de bir sapar umumy hemme şu halkymyza da ýende aýratyn belejek adam. Şol adam pıspıslygyna hiç kime sır bildirtmeyen haram maşin kaptanına şeyle yuvoşu geldi. Hemme de şunu yuvoş görüp sayladılar. İnnem siz şon ne derecede yuvoşduğunu, ol hakiki yuvoş mi, ya müsmil sokormol, halkın ne güne getirenliğini hemmemiz gördük. Onun için varınkı daşınna, pıspısınkı içinne, hiç şondan ahmal olmalılar. Halkın hakkı var. Narod emeyit prava. Adam yolu, adat yolu, atlanır